Türkmenistanyň Gündöwer welaýatynyň saglyk pudagynda işgär ýetmezçiligi barha güýçlenýär. Azatlyk radiosynyň bu welaýatyň dürli ýerlerindäki çeşmeleri häzirki wagtda saglyk işgärleriniň aýratynym lukmanlaryň we şepagat uyalarynyň giň möçberde işlerini taşlap daşary ýurtlara gidýändiklerini aýdýarlar. Bu ýagdaý ilatyň saglyk hyzmatlaryna el ýeterliligini çäklendirýär we näzaglara yaramaz täsir ýetirýär. Türkmenawadyň saglyk öýleriniň birinde işleýän lukmanyň sözlerine görä, edarada oftalmolog, nevropatolog we endokrinolog ýaly uğurlu lukmanlar tas kalmandır. Maskala lukmanları hem sipagat uyuları bilen bilelikde hat köp isten gidýärler. Kimdir biri Türkiýe gidýär, kimdir bolsa Kazakstany ýa-da Orsiýete. Käbirleri bolsa ýagdaýdan bizar bolup, saglyk ulgamynda nize urup beýleki uğurlara geçýärler. Dip Çeşme Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Saglyk işärleriniň sözlerine görä welaýatda lukmanlaryň we şepagat uyalarynyň işden çekilen halatlary has hem şu ýylyň başyndan bäri ýygjamlaşypdyr. Azatlyk bilen anonimlik şertinde gürleşen çeşmeleriň sözlerine görä Türkmenawadyň saglyk öýleriniň diňe birinde soňky 3 aýyň dowamynda azyndan 4 maşgala lukmany, 5 şepagat uyasy şeýle hem birnäçe felşer we sanitariýa araççylyk işäri işden çykypdyr. Saglyk edaralarynda işden gidýän işärleriň ýerini doldurmak üçin pudak we edara ýolbaşçylary ýol gözlemeli bolýarlar. Çykylga hökmünde saýlanýan usullaryň biri medisina uğrundan orta okuw jaýlaryny tamamlan felşerler maşgala lukmanlarynyň ýerine iş alynýar. Türkmenawadyň bir saglyk edarasynyň ýolbaşçysyna ýakyn çeşmäniň aýtmagyna görä, felşerleriň maşgala lukmany hökmünde iş alynmagy resmi däl ýagdaýda saglyk ministrliginiň ruhsady bilen amal aşyrylýar. Bu ýagdaý absurda öwrüldi. Felşerler adatça til kömek gullugyna işlemek üçin taýýarlanýar. Olaryň bilim derejesi we tejribesi maşgala lukman hökmüne işlemek üçin ýeterlik däl. Emma muňa ruhsat berildi diýip aýdýarlar. Beýle çemeleşme halkyň saglygyna yaramaz täsir ýetirýär. Dip Çeşme aýdýar. Saglyk işärleriniň ýene bir möhüm şikaýetleriniň biri ýolbaşçylaryň garyndaş parazlygy we paraxorlugy. Türkmenawat şäherindäki çeşmeler azatlyga beren maglumatlarynda saglyk öýlerinde ähli möhüm wezipelere ýolbaşçylaryň garyndaşlarynyň we tanyşlarynyň bellenýänligini öňe sürýärler. Adamlar ýyllap isläp, tejribe toplap, isin ähli kynçylygyna çydap geldi. Emma olaryň ýerine ýolbaşçylaryň tanys bilgisleri, hatta okuwy täze guturan felçerler lukman hökmünde ise alınýar. Köne işgärleriň köpüsi bu ýagdaýlara çydam edip bilmän aýlyk azlygy, basys we hormatlyk sebäpli işlerini taslap gidýärler. Dip çeşmeleriň ýene bir aýtdy. Soňky 6 aýyň dowamynda diňe Türkmenawatdaky saglyk edaralaryndan işden çykan işgärleriň sany 30-dan geçýär diýip budakdaky ýagdaýdan habarly çeşmeler belleýär. Olaryň sözlerine görä işden çykyp gidenleriň aglaba bölegi daşary ýurtlara gidipdir ýa-da indi gitmäge synanýar. Şeýle-de saglyk işgärleri käri boýunça işini taşlap sowda ýa-da ekerançylyk işlerine geçýärler. Çerjebe trawynyň merkezi şäherçesinde ýerleşen hastahananyň işgärleri hem işden çykýan kärdeşleriniň köpölýänligini tasdikladylar. Kärdeşlerimiň köpüsi indi medisina bilen meşgulunyp bilemok diýerler. Kimdir birisi sowda bilen meşgulunyp başga dehbeýlikleri bolsa ýer sürüp ekerançylyk bilen ýaşaýyşyny dowam edýär. Saglyk pudagy öňkü çekijiligini ýitirdi. Dip hastahananyň bir lukmany aýtdy. Bu saglyk edarasynda soňky 4 aýda 4 şepagat uyasy, 2 felşer we 3 maşgala lukmany işden çykypdyr. Azatlyk radiosy çeşmeleriň beren maglumatlaryny Türkmenawadyň we etraplaryň medisina ýolbaşçylaryndan resmi görnüşde tasdikladyp bilmedi. Saglyk ulgamyndaky bu ýagdaýlara döwlet derejesinde hiç ýyl açyk reaksiýa berilmedi. Resmi medpugat bu mesele barada dymýar saglygy saklaýyş ministrligi bolsa kadrlaryň ýetmezçiligi ýa-da işgärleriň işden gidýänligi barada düşündürüş bermäge synançanok. Bu ýagdaý Türkmenistanyň saglyk ulgamynyň netijelerine täsir ýetirýär. Medisina işgär ýetmezçiligi diňe bir işgärleri däl tutuş ilata yaramaz täsir ýetirýär, ilatyň saglygyna hop salýar diýip çeşmeler belleýär. Ine, meniň gözüňümde diňe sül 60-dan geçen bir näçe hoslarym lukmanlara wagtynda ýüz tutup bilmän ýagdaýy agyrlaşdy. Saglyk öýünde nowatdyr uzyn, lukman ýok. Kimdir pul bilen hususy merkezi tapýar. Emma köp adam beýle mümkinçilikden mahrum. Diýip Türkmenawatly ýaşaýjy gurrun berdi. Azatlyň habarçylary ýurdun başga welaýatlarynda we paýtagtynda lukmanlaryň hem şepagat uyalarynyň işden köpçülikligini çekilýänligi barada 2 ýyl bäri habar berip gelýärler. Bu ýagdaý medisina edaralarynda hususan da şepagat uyalarynyň işini araççylyk işgärleriniň ýerine ýetirmegi ýaly ýagdaýlaryň köpelmegine getirdi.
Käreni yerlerine ýeralma sürüp ýetişdirýän ahly daýhanlaryň ençemesi şu günler ekrançylyk suwlarynyň ýetmezçiliginden şikayet edýär. Olar suw üpçünçiligi meseleleri boýunça ýerli häkimetlere ýüz tutýarlar. Daýhanlaryň öz seslerini eşitdirmek synanşyklary henide çene netije bermedi. Ekrançylyk yerlerimiz suwsuzlukdan ýaňa gatap barýar. Biz suw zerur dip yerli arçynlygy ýüz tutduk. Olar nasoslar döwüldi, bejermeli diýerler. Dip ahly daýhanada Atyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşükde aýtdy. Ýerli daýhanlar geçen ýylda hem hut şeýle maksatlar bilen öz aralaryna pul toplanyklaryn aýdýarlar. Biz geçen ýyl suw nasoslaryny bejermek üçin 800 manat pul çöplep, owu hojuluk enzamlaryny satyn alypdyk. Ýene-de pul ýygnasalar, goşun goşmaga ýagdaý ýok. Deyip daýhan aýdýar. Şu günler köp sanly hojulugyň ontudym güderan kynçylyklary bilen ýüzbeýiz bolýanyny belläp sözüniň üstüne ýetirýär. Soňky ýyllarda Türkmenistanda ýeralma we gant şuwundurýaly ekinler döwlet tawşyrygyna girýän ekinleriň hatyryna goşuldy we munyň üçin kärençi daýhanlara ekrançylyk ýerleri bölünip berilýär. Her ýyl ýurt boýunça takminan 30 000 hektar meýdany ýeralma ekilip ýazlyk we güýzlük ýeralmalar ösdirilip ýetişdirilýär. Döwlet tawşyrygyna girýän göýekbakça ekinlerine bölünip berilýän ekrançylyk ýerleriniň umumy meýdany öňki ýyllarda resmi metbuatda 106 000 hektar hökmüne görkezilýärdi. Ahly vilayatyny ýeralma ösdirip ýetişdirýän daýhanlar özleriniň her ýyl suw üpçünçiligi bilen bagly problemalar bilen ýüzbeýiz bolýanlyklaryny aýdýarlar. Suw nasoslaryny tat her ýyl diýen ýaly özümiz bejerýäris. Owu hojuluk enzamlarynyň ätiýa saýlary soňky wagtlarda yer eýeleriniň üstüne ýüklenýär. Deyip daýhanlar aýdýar. Türkmenistana döwlet ýetirligindäki kärenli ýerlerde döwlet tawşyrygyna girýän owu hojuluk ekinlerini ösdirip ýetişdirýän kärenneçi daýhanlar şertnama esasyna döwlet tarapyndan mineral dökünler, owu hojuluk tehnikalarynyň hemde ekrançylyk suwlarynyň öpçünçiligi boýunça käbir ýeňilliklerden peýdalanmagy hukuk gadanýarlar. Ýöne daýhanlar şeýle şertnamalarda döwlet tarapyndan berilýän wadalaryň kanagatlanarly ýerine ýetirilmeýänini aýdýarlar. Daýhanlar şertnamalaryň borçnamalara laýyklykda ösdirip ýetişdirýän owu hojuluk ekinleriniň hasylyny döwletiň kesgitlen narxyndan döwlete satmagy borçlanýarlar. Ahly vilayatynyň Atyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan ýeralmaçy daýhanlar öňki ýyllaryň tejribelerine salgylanyp daýhan birleşiklerdäki suw nasoslaryny öz çykdyjylarynyň hasabyna bejerden halatlaryny hem suw paýlanşygyna ilkinjilik bilen yer eýesi bolan emeldarlaryň ýa-da iri telekeçleriň eýeçiligindäki owu hojuluk ekinleriniň ileri tutulýanyny aýdýarlar. Wezipeli adamlar ýa-da telekeçiler nasosçylary artykmaç pul berip öz ekrançylyk ýerlerini ilkinji nowatda suw bilen üpçün edýärler. Ýöneki daýhanlaryň ekrançylyk ýerlerine suw berilende hem entek ekiniň ýarsyny suw orup ýetişmänken suwun üpçünçiligini kesýärler ýa-da nasos hatardan çykdy diýip bahana tapýarlar. Deyip daýhan aýdýar. Ýeralmalar ýene-de 2 ýedek suwsuz galsa hasyl ören pes bolar. Deyip ol sözüniň üstüne ýetirýär. Ahly vilayat häkimleriniň resmi web sahypasyna görä bu sebäpde şu ýyl 9200 hektar meýdana ýazlyk ýeralma ekilipdir. Atyk radiosy daýhanlaryň ýüzbeýiz bolýan üpçünçilik meseleleri boýunça vilayat häkimliginden tesbir alyp bilmeýär. Türkmenistanyň suw üpçünçiligi meselesi öňünden bäri ýeti problemlaryň hatyryna galýar. Dünýäde howanyň üýtgemegi global maýlama ýaly daşky gurşaw wehimleriniň artmagynyň fonuny Merkez Aziýanyň suw üpçünçiligi meselesi synçylary görä soňky ýyllarda has möhüm ähmiýete ýa bolup barýar. Şol bir wagtda bu ugurda alınıp barýan sevitleyin tagallar henüz Türkmen daýhanlarynyň ekrançylyk ýerlerine suw üpçünçiliginiň gowulanmagyna getirmedi. Türkmenistanyň suw kabularynyň ýakalaryna nasoslar basyşly suw üpçünçiligi boýunça owu hojuluk tehnikalar oturdulyp ekrançylyk ýerlerine suw çykarylýar. Yerli metbuatda aýdylmany görä soňky ýyllarda käbir daýhan hojuluklar azyklyk ekinleriň suwuruş işlerine ýer suwarmagyň damjalaýyş usulundan hem peýdalanyp başlapdyrlar. Bu usul hünärmenlere görä suwdan tygyşytly peýdalanylmagyna ýardam berýär. Türkmenistanyň soňky ýyllarda ýeralma ekinine 14 000 hektar ekrançylyk ýerleriniň bölünip berilýänine garamazdan bu ýurt daşary ýurtlardan ýeralma satyn almagy dowam etdirýär. Türkmen portal näşriniň maglumatlaryna görä Türkmenistan 2024-nji ýylyň ýanwar-awgust aýlary aralygynda Gazagystanyň satyn alýan ýeralmasynyň gowrumyny onun öňki ýylyň degişi döwlet bilen deňeşdirilenini 5 hesse artdyrypdyr. Geçen ýylyň 1-nji ýarymyna Türkmenistan goňşy Gazagystanyň 17500 tonna ýeralma satyn alypdyr. OECD Iqtisad Obserwatoriýasynyň sanagyna görä Türkmenistan 2023-nji ýylda daşary ýurtlardan bahasy takminan $1 milyon barabar ýeralma import edipdir. Ol daşary ýurtlardan kartoşka import etmekde obserwatoriýanyň sanagyna görä 213 ýurdun arasyna 149-njy orun eläpdir. Şonu Türkmenistan esasan Gazagystanyň, Türkiýeden we Kyrgyzstanyň ýeralma satyn alypdyr. Türkmenistan daşary ýurtlara ýeralma eksport edipdir. Bu ýurtdan kartoşka satyn alýan ýurtlaryň başyny Birleşen Arap Emirlikleri çekýär. Ýeralma ekini ýygy geçirip Türkmenistana geçiren hökümet meclislerine hem aral maslahatlaşýar. Döwlet mediasyna görä 7-nji aprelde geçiren hökümet maslahatyna şu günler ýeralma we beýleki bakça ekinleri
işlemlere iyidek etmek işçilerinin agrotexnik kadrlara laýykly alınıp barýany gaýdyldy. Bulardan başga da Türkmenistanyň hökümeti ýylyň ilkinji 3 aýyna ýurdun obazlyk pudugyny maýy goýumlar özleşdirmegiň meýilnamatynyň takminan 263 götürüm ýerine ýetirilendigini aýdýar. Amerikanyň prezidenti Donald Trump suhepde İran bilen ýokary derejeli göni gepleşiklerin geçiriljekdigini aýtdy we bu gepleşiklerin netije bermezliginiň ýagdaýynda Tehranyň uly hop astynda boljakdygyny duýdurdy. İranyň daşary işleri ministri Abbas Arakçy gepleşiklerin 10 aprelde geçiriljekdigini tasdiklady. Ýöne olaryň gytaklaýyn boljakdygyny aýtdy. Ol 7 aprelde X sosial ulgamynda İran bilen Amerika şu şenbe güni amanyň çağında ýokary derejeli gytaklaýyn gepleşik geçirer. Bu bir mümkinçilik. Sol bir wagtda bir synagdyr. Indi söz Amerikada diýip ýazdy. İran göni gepleşiklere garşy çykýar we Trump'yň Tehrana garşy alyp barýan ýokary derejeli basyş diýen siýasaty dowam edýänçä göni gepleşik geçirmejekdigini öňe sürýär. Arakçy soňra İranyň Tasnim habar gullugyna beren beýanatynda Amerikanyň ýakyn gündöri boýunça ýörüti wekili Steve Witkoff'un gepleşiklere gatnaşjakdygyny, ýöne gatnaşyklaryň araçy arkaly amala aşyryljakdygyny aýtdy. Sol bir wagtda Trump Aktamda jurnalistlere beren beýanatynda gepleşiklerin ören ýokary derejede iň ýokary derejelerde alınıp barylýandygyny aýdyp, hiç bir araçynyň gatnaşmaýandygyny nyktady. We're dealing with the Iranians. We have a very big meeting on Saturday and we're dealing with them directly. Ol Amerikanyň adyndan gepleşiklere kimin gatnaşjakdygyny aýtmady. Witkoff hem şu wagt içinde öz gatnaşmagy barada hiç hili beýanat bermedi. Bizde uly dusuk bolar, näme boljagyny görürüz. Her kim ulalysyň gazanylmagynyň has gowudygyny boyun alýar diýip Trump Israýlyň premier ministri Benjamin Netanyahu bilen geçiren metbuat ýygnygynda aýtdy. Eger İran bilen gepleşikler sowly bolmasa, İran gaty uly howp bilen ýüzbe-ýüz bolar diýip ol nyktady. Trump İranyň ýadra ýaragyny özleşdirmegine ýol berilmeli däldigini hem aýtdy. Netanyahu gytgysy çyksa edip İran bilen Liviýa misaly boýunça şertnama baglasylmagyny goldaýandygyny aýtdy. Bu pikir 2003-nji ýylda Afrika ýurdunyň ýadra programmasyny doly ýatyrmak baradaky ulalysyga salgylanýar. İran bolsa öz ýadra programmasynyň diňe paragçylykly maksatlary gönükdirilendigini aýdyp, Liviýa modeli boýunça ulalysygy öňden bäri reddedip gelýär. Trump şu aýyň başynda Tehran bilen gön gepleşiklerin geçirilmegine çağırdy we şeýle gepleşiklerin has çalt we düşnükli boljakdygyny aýtdy. Ol täze ulalysyň 2015-nji ýyldaky ýadra ulalysyňdan has güýçli we başgaça bolup biljekdigini öňe sürdi. Mundan ozal Trump İranyň ýokary ruhy lideri Ayatullah Ali Hameneýe hat iýerip gepleşik geçirmegi teklip edipdi we diplomatiýa sowsuz bolan halatynda harby çäreleriň ulanyp biljekdigi barada duýdurys beripdi. İranyň prezidenti Masud Pezeshkian 5 aprelde Tehranyň deň şertlerinde gepleşik geçirmege taýýardygyny aýtdy. Munyň ertesi güni ol Tehranyň gytaklaýyn gepleşik geçirmege taýýar bolandygyny ma'lum etdi. Trump 2018-nji ýylda prezidentliginiň ilkinji döwründe 2015-nji ýylda baglasylan ýadra ulalysyňdan çykypdy we Irana garşy ýatyrylan sanksiýalary täzeden girizipdi. Munyň jogaby höküminde İran öz ýadra programmasyny çartlandyryp başlady we häzirki wagtda 60% arasylygy çelini urany baýlaşdyrýar. Bu görkeziji ýadra ýarag derejesine ören ýakyn hasaplanylýar. Trump eger İranyň ýadra programmasy boýunça ulalys gazanylmasa, bu ýurda garşy harby zarby uruljakdygyny öňe sürdi. İran bolsa her hil agresiýa gaty güýçli jogap beriljekdigini we hüjüm edilse öz ýadra ýaragyny özleşdirjekdigini duýdurdy.